Müňden biri alty taýýar. Nesip bolsa, üçünji oktýabrda sagat on sekiz nol nolda Belet filmden tomaşa edip bilersiňiz. Ýene bir sapar ýatladýan, Müňden biri alty Belet filmden üçünji oktýabrda on sekiz nol nolda açylýandyr. Şoň üçin hem Wi-Fi-leriňizi töläp goýuň, töläp goýuň i Belet film tunerler ýok bolsa şu wagt çekdiriň iň gyzykly sanlaryň biri bolar diýip umyt edýäs. Tomaşa ediň, jigilerimizi gollaň. Rabotaýyn. Eşikleň içinde ady belli. Oň ady Enriko Maranelli. Täze sportiwkalar geldi. Onda ýene harytlar bar, olaryň skidkasy 30, 50. Ýigrimä golaý görnüşde sportiwkalar bar, ine üsti, ine futbolkajygy Enrikiň, i balagam bar. Şeýle göräýiň, balagyny çykaryp durmaly ýa-da. Ine şular ýalyjakly atlam men söz diýjek ýaly. Şular ýalyjak bolup nem kiçeldýän ýaly, şular ýaly gowy zatlarymyzam. Baý Enriki Maranelli-de Bul eşiklere men näme diýip at goýýan, 5 minutdan barýan diýdiren eşik şeý. Tart turup atdyň, kelläňi agyrtmak gerek däl, öň kelle agyrdylyp, şul eşikler düzülen, saýlanan. Reňk çaşlaryny görýäňmi? Reski egniňe atyp düşäýmeli. Näme geýsemkam diýen sorag aýrylýar. Ana şoň üçin hem 5 minutdan barýan diýilýär. Ine, bu köýnek romantik diýilýär. Şu köýnekden geýýäň-ä, sen dymma bolsaň-a saýradýar, lal bolsaňam dymma ýaly gürledýär. Eşik reklama edeňde ýekeje halanan zadym bar-a, bäş-alty laý bet-bet eşikler saňa gelişýän zatlary tapýarlar bilýäňmi? Sen gürläp boldugyňam. Al muny Aşyr çykar ýerinden. Al. Şu taýjy bar daraw. Enrique Maranelli dükanyň içinde haryt gaty kän gowusy. Ýöne özüň näme iýýäň, özüň näme maslahat berýäň, özüňe goýanlygyňdan aýdyp ber diýýärler-ä. Onda men size şu egnimdäki köýnegi maslahat berýän. Gaty rahat, çykarasym ýaly. Belki çykarmazlygym hem mümkin. Ýöne razmer kän. Biziň salgymyz Moskowsk köçäniň ugrunda Kia Motors domy. Edil aýlawly domdur. Şeýle ýoldan aýlanyňyzdan eýýäm brendiň ysyny alarsyňyz. Nesip etsin. Tapawutlanjakmy? Saýlanjakmy? Özüňe rahat gerekmi? Hı? Gel Enrique Maranello.